Salam vatandaşlar, Türkmen Voice kanalına hoş geldiniz. Çünkü bizim efirimiz Məlikberdi Allamuradov, Məlik diyen aktivist barada olar vatandaşlar. Bilişiniz yalı Məlikberdi Allamuradov dekabrın başında 4'ünde takminen 5'inde yöne ataşneyi aytsak 5'inde bul Türkmenistan'a ekstradisiya edilip alınıp gidilir. Ondan sonra haber hatırı yok. Yöne men özüm rasledovine geçirdim vatandaşlar. Rasledovine geçirip men bunun yerdeliğini näme bolany anykladım. Şonun için sonuna çelini videonu görmenizi haýyş edýän vatandaşlar. Şonun yerdeliğini näme bolany aýtmazdan öň vatandaşlar men gysga çesse Məlikberdi Allamuradov kimligini aýdasym geldi. Məlikberdi Allamuradov Məlik diýip tanalan aktivist. Gata arası oňa doglan. Men liçin özüm onu tanayan, yaman yakın tanayan özüm vatandaşlar. Bu aktivist Türkmenistan'ın problemalaryny agzap, şolaryň ütkömegini islah gelýän bir aktivistlaryň hatarına gerýär vatandaşlar. Türkmen halkynyň ondan beýlek asuda ýurtda ýaşamagyny islah gelýän adam, ondan beýlek diýenim. Sebäbi köp vatandaşlarymız Türkmenistan asuda demokratiýa ýurt gelýär. Şonuň üçin şo sizlere deýişli. Ondan beýlek demokratiýa bolmagyny islah gelýän oglan şol, patçorky aşağını. Məlikberdi Allamuradov tapawutlunan yer vatandaşlar. Bu oglan одиночный piket etdi. Elista şäherinde okan wagty одиночный piket etdi. Ol pikedem näme bagyşlanan şol dolar valyutasyndan konvertasiýa edilmegini dikiltirmek üçin bir piket edip Türkmen hökümetinden sonra ya şonu bir dikeldin bizim studentlarymyzdan bir alsın, pul alsın, dostatочно pul gelsin, yaşasınlar diýip şo studentlaryň hem aldasyn edip şo çykan olan şol. Ýagny yüzlerce student okaýa vatandaş ýöne ýeki özü çykdy şol olanyň, ýeki özü. Şerde de biz gahrmanlygyny görsek bolýar vatandaşlar, şu Məlikberdi Allamuradow'un ýeki özü одиночный piket ýasap, onan bir daşa ýurdun bir graždaniny ýadyma düşýänçe özbek bolmaly. Şol özbek şonu video düşürýär. Şonuň piketini. Ine в целом şol Məlikberdi Allamuradov streamlar etýär, TikTok'ta çykyş etýär vatandaşlar. Gata oňa doglan, na samym dele oňa doglan. Indi bul alnyp kaçylýar vatandaşlar. Bul Russiýadan Türkmenistana, Türkmenistanyň gullugy MNB, MHM başgaça türkmençe aýdylanda, şolar Russiýanyň FSB'si bilen gepleşip muny tutup pakist etdiler. Alkaçyalar zorluk bilen vatandaşlar Türkmenistan'a. Indi näde alınıp kaçıldı? Näme boldy? Näli detallar? Kimler vardı şo ýerde? Nämeler boldy? Şol hemme zady bilesiňiz gelse vatandaşlar, sebäbi iki segment var. Şonuň tutulany ve Türkmenistan'a iýerilen neçenli bizim jurnalistimiz Alamurat Rahimov diyen Azat Türkmen diyen kanalında çıkış etdiyen jurnalistimiz şol iki bölümden ibaret video yasadı vatandaşlar. Şonu hökman suratda geçip görün bilesiňiz gelse şo Məlikberdi näde tutuldu, näme boldu, Türkmenistana alınıp gidilen nokoduna çelni, yitirilen nokoduna çelni, alınıp gidilende yitirilen nokoduna çelni. Bul rasledownie etdi vatandaşlar. Ýöne yitirilip şo Türkmenistana alınıp gidilip Türkmenistanda näme bolanyny men rasledownie edip onu anykladım. Şonuň üçin siz başdan näme bolanyny biljek bolsaňyz raşidinne geçip görün, men sylkasyny goýaryn şo videolaryň vatandaşlar. Ýöne gysgaça men puli bomsa aýdy geçmeli bolýan siz düşüner ýaly. Ikinci bölümni düşüner ýaly, men birinci bölümni gysgaça bir mundan içinde aýdy geçen vatandaşlar. Məlikberdi Allamuradov student döwründe bul podработка etdi. Приютda bir Margarita diýen bir hazaykasy bolýar. Ovada, Mikhailova diýen owasynda Pavlov-Posadskiy городской округ diýemi, городской округ diýen Pavlov-Posadskiy городской округ Mikhailova diýen owasynda bul podработка etdi. Priut küçüklere garaýa, itlere garaýan priutda bul işleýär, podработка etdi. Şo ýerden bul şakyr şukur alınıp gidilýär. Türkmenistanyň nemesi bilen zaprosy boýunça Russiýanyň FSB strukturasy gelip muny alyp gidip Türkmenistana goşuryp berýämen, cezalandyryň diýip düşündiňiz vatandaşlar. Şo gysgaça şonuň şol nemesi. Bunun arasında siz düşünmeli, käbir wakalar bolup geçdi. Ýagny Məlikberdi Allamuradov bul Russiýadan Ukraina uruş sebäpli gitdi, uruşmana gitdi diýip bir şo teoriýany bizim kelle sokjak bolan adamlar bardy. Şonu sokjagan boldular, ýöne ol işlemedi vatandaşlar. Türkmen hökümeti hem görüpdir, biz onu anlamadyk. Ýagny şol iň bir näme diýilýär şoňa? Iň bir simple way demek iň bir aňsat ýolu da şo iň bir aňsat ýolu bize şo agzymyzy ýapmak üçin gitti diýär Russiýadan Ukraina näme gitdi? Uruşa gitdi diýip bizim agzymyzy ýap bilýärdi. Olam işlemedi vatandaşlar, sebäbi biz gozgadyk, şaýatlar boldy. Şol hemme zady gozgan soň bu Türkmen hökümeti gördü, biz inanmady oňa. Indi vatandaşlar bular başka taktik etdi. Men şu Məlikberdi'nin gidenden soň video düşürenden soň men sapşyna gelip başladım maňa. Takminan
men Mälikberdi bilen son sapar dekabrın 4-ünde gepleşdim. Dekabrın 4-ünde bana sapşineyi veriyor vatandaşlar. Bir şutka zat videoları alışıp birbirimize iyi veriyatık TikTok'ta. Indi şu sapşineyi iyi veriyor 4-ünde. Bul hemen al 4-ünde. Bul hele живой temme zat oňatdy. 4-ünde iyi veren son bul polny yitikdi 4-ünden son vatandaşlar. Где-то 5-inde, 7-sinde, 5-inde, 7-sinde, 6-sında takminan men sapşine geldi. Razı bana sapşine geldi. Şu videonu düşürümden son men sapşine gelip başladı bana. Ay diye Mälikberdi diye SVO karşı gitti diye. Şoňa sapşineler gelip başladı. Mälikberdi diye SVO karşı çıkış etti diye. SVO demek vatandaşlar Spesialная военная операция. Spesialная военная операция demek şu Rusya ile Ukrayna'nın arasındaki uruşun adı başkaça SVO değil ya şu. Spesialная военная операция. O uruş deyip onu adlandıran yoklar vatandaşlar. Bu Rusya'nın uruşu Ukrayna bilen deyip adlandırma SVO diyorlar. Spesialная военная операция. Mälikberdi diye SVO'nu goldamadı diye. Yani Rusya karşı çıkış etti. Şonun için Rusya bunu iyi verdi, izne deyip bir teoriya salacak koyuyorlar. Bunu indi bizim kelamimize nem pikir arayacak koyuyor vatandaşlar. Zorluk üstü bilen alınıp kaçılmadı deyip şu pikiri salacak koyuyor kelamimize vatandaşlar bunlar. Zorluk delti diye. Все было legalne diye. SVO karşı giden momentalni terörist. Все SVO karşı gitti. Şonun için bunu biz deportasiya ettik diye. Yani köpüsü даже bana studentski statusu yoktu bunun bu illegaltı deyip yazan adamlarım var. Yani bu hem zat yalan. Mälikberdi'nin studentski statusu bardı. Mälikberdi legalne naходился. Ну, legalne Rusya'da legalne yaşayan vatandaşlar. Türk'te yaşayan nemelerimiz aydasımıyla kaçak delti, gruba говоря. Indi vatandaşlar, men Mälikberdi'ni näme bolanını anyklamak için, nerdeligini anyklamak için dekabrın 9-unda men birinci gezek öýüne zwanok etýän. Dekabrın 9-unda men en atasına zwanok etip Mälikberdi geldi gelmedi deyip soramak için bir kicicik gepleşigime menin şol zwanogymy dinläp görün vatandaşlar. Alo. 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 Salamu aleyküm. Alo. Aleyküm. Salamu aleyküm. Recep ağa sizmi? Ava. Recep ağa men Mäliň dost. Şu Mälik barada sorajakdym 1-2 gün, 3 günün içinde bir habarlaşyp bolan okşa bilen bir habaryňyz barmy? Ava habarlaşa bilenmi? Şoň meninden habarlaşyp gürleşýärdim, ýa habar tutup bolan okşa bilen şu 3 günlük 4 günlük içinde. Sizde habaryňyz barmy ka dip? Habarlaşa bilen nokta soňunda. İki nokta soňu. Hiç kira habar. Niýete şu wagt aňyrdamy? Hawa. Alo. Alo Recat, svязь çıkalıptır. Şonu soracaktım da size habarınız yok onda, doğru mu? Diňe habarmy ýok? Siz soraýan? men dostum ol şoň üçin. Dostum, ondan habar ýok da. Şonu aýtýan da menim. Bilýän kakalyňyzly. Şonu öýünden habar ýok. Hawa Ýok mende. Bilýän odan jaňyş göräň bu joýnäni diýär. hökman. Siz gürleşýärdiňizmi haça bu günde şoň bilen? O içine test koyuşumuz içine içine test sonundan gitmesen yok da. İkisinden son. O adam yapıp beydeklerim yapıp. Can git diye daha da no. Düşünükle. Bolar ejwa eger bir täzelik zat çyksa men tapsam jaňadan seni hip bolsa gaýetmän bolýam. Manzaňa de Hökman jaňadan. Manzaňa de biz bir agatda sonra. Bolýa, hökman ejwa özüňiz görün. Ünüs berdiňizmi vatandaşlar? Oňaça ünüsünje dinleýän bolsaňyz, atasy na samym dili bilen ýok oğlunyň ýerdeligini. Hakykatdan hem atasy gaýga edip dur. Hakykatdan hem atası gaýga edip şonuň oğlunyň tapylmagyny isläp duran ata bolýar. Ünüs verin. Menim hemmeňizem Mälikberdiň atasyny edil şunýaly ýatlak galmaňyzam men isleýän aslynda men ýaman pikir etmän atasy bardy. Şunýaly ýatlak galyň atasyny. Atasy realny bir aktarasy gelýärdi, oğluny tapasy gelýärdi. Haýyş diýe soňunda maňa jaň ediň şonu bilseňiz diýe. Bilseňiz diýe şonu maňa jaň ediň biz bilemiz ýok nerdeliginde ýitdi diýe. Indi vatandaşlar. Dekabrın 9-unda men zwanok edip şunýaly pakazany eşdýän atasyndan. Şunýaly zwanok bolýa.
hayır sizden bana zvanok edin tapsanız diye. Bu ne mani anlatıyor? Vatandaşlar her bir zvanoktan siz netice çıkarmalı. Bunun bir manisi var. Atasına, enesine Türkmenistan'ın aman ve gulluğu hali basış görkezmendir. Şunun gepleyiş stili hakikaten hem görünüp dur. Basışı yok hali. Basışsız. Hiç kim gelip aytmandır oğlunuz, alkaştık oğlunuz berdi, o yerde Türkmenistan'a karşı çıkış et ya siz ağzınız yumun, kim canatsa cevap vermeyin, ol bu. Hiç kimle basış etmendirli entasına vatandaşlar. Şunun için atası arkayın tapsanız hayır, canıdın ol bul deyip arkayın gepleşip oturuyor. Şunun sesinde korku yok. Üns veren olsanız. Ondan sonra vatandaşlar men dekabr ayının 18'inde yeni bir zvanok etyen bana men. Dekabr ayının 18'inde yeni bir sapar zvanok etyen. Malik berdi Allah Muradov nirde deyip. Indi. Şol zvanokta vatandaşlar ünsüce dinlen. Bu zvanogu onun atası der enesi alya. Yani atası alıp şu enesine ötürünü mengzeye bir kili. Şunu duyuğu oldu men diyor. Enesi alya şu telefonu zvanogu. Onam dinlek görüm. Sonra men komentariyam bererim vatandaşlar. Alo. Recep ağa. Alo. Alo. O Malik berden gecesi misiniz? Salamu aleyküm. Tamam. Oňa men öňe jaňa dipdim. Neme Recep ağa bilen gepleşipdim. Ýadyndadyr meniň dostusy. Men bir sorajakdym. Näme täzelik bar? Nirdeke Malik berden näme boldy? Şol barada Russiýadan çykdy diýip eşitdim men şoň izi näme boldy şo barmy habaryňyz sizde? Habar yok, habar var seni. Ben size yazdım, sattı geldi. Ahtaryp görmediňizmi Malik berdiňini? Soraşdyryp zat edip. Evet. Haçanan bäri siz sifäze çykmady Malik berdi, haçanan bäri gepleşeňiz ýok? Ayın başlarından beri. Dekabrın başından bäri. Ondan soň siz ahtaryp görmediňizmi Malik berdiňini? Jaňa dip ahtaryp bir iýdäp. Ben nämetlen satakdan aýda dalmasa. Ýöne size Türkmenistanyň migrasiýasyna hiç ýerden jaň etmedilermi? Oğluňuz geldi zatdy. Siz habaryňyz barmy? Jaňa dip sorak gördüňiz migrasiýa, oğlum geldimi, gitdimi diýip. Gelince siz sorap jaňa dip görjeksiniňizmi? Ýerde oğluňuz bir migrasiýa zadyna jaňa dipmi? Näme diýäňiz gelince? Eşdiňizmi vatandaşlar? İdäp bilemiz yok. Şo? İdäp bilemiz yok. Tonuna garan, stiline garan gepleýiş. Gorkup dur vatandaşlar. Eýem milli hopsuzlyk gullugy basış edipdir enatasına. Eýem enesi İdäp bilemiz yok. Şo diye utardım men geçtim diye. Düşündüňiz? Konkretni jostki basış görkezipdir enatasına vatandaşlar. Indi Mäliň Türkmenistana baranyny bilenden soň men birazak swäzleri galdyryp Mäliň ýerlerini anyklamak üçin rasledowniýa geçirdim. O rasledowniýanyň hem soňky bir detalyny, puzzlyny men dün aldım. Dün men polnusçu şonu birleşdirip size şunu beýan etmeli boldum. Şoňa giçrak çykyp otur şol video. Aslında men iýrak çykarjakdym. Şu soňky men detalyny garaşdym dün. Vatandaşlar, rasledowniýanyň netijesi oňat däl. Malik dekabr aýynyň 5-inde Türkmenistana getirilip Aşgabatdan Göni Arzu posyolkadaky spetspriýomniga, ýagny Aşgabatda priýomnik распределитель ýa spetspriýomnik diýip tanalýan ýere getirilýär vatandaşlar. O spetspriýomnik näme? O spetspriýomniga Aşgabatdan papraşaykalar, bomşlar, nelegallar, ol aýdasym gelýär şu sözi, şol aýal maşgalalar näme etdiň, şolary getirip şoýra ýerleşdirýärler şu spetspriýomniga vatandaşlar. Şoýra ýerleşdirýärler şu spetspriýomnik şol üçin wagtlaryny şurda saklaýarlar vatandaşlar. Şoýra mäle getirýärler. Şu Arzu posyolkadaky spetspriýomniga mäle getirýärler vatandaşlar.
Mäligem getirip şol Arzu spetspriyomnikdaki 3-nji kamera salýarlar. Jemi şu Arzu spetspriyomnikde vatandaşlar 15 sany kamera var. Şonun kamera nomer 3 diye şu kameranyň tapawdy ol gaty uski ve şu kameranyň gapysy ýapylýar. Onu yapıp goýýarlar vatandaş. Onu men öz swäzlerimden polny bildim detallarny vatandaşlar. Ýagny şol men swäzlary galdyryp men даже свидетелем tapdym. Vatandaşlar şu ne getirildi, näme boldu men de şaýadam tapdym. O şaýadyň beren pakazanýasyny men ýazyp alyp, görkezje ýazyp vatandaşlar. Ýazyp aldym şonu men görkezjek. Ýani gyska çaýdan da men vstupleniýe deýin, soň men şonuň beren pakazanýasyny size görkezjek vatandaşlar. Mäle şu neme Arzudaky spetspriyomniýa getirip 3-nji kamera ýerleşdirýärler. Jemi şöyle 15 kamera, galan kameralaryň gapylary açylýar. Ýagny şolar arkaýyn çykyp bilýär, şo tutulan adamlar arkaýyn çykyp aýlanyp, pragul işinde aýlanyp, tualet ulanyp, ýene dönüp gelip bilýär. Ýani 3-nji kameradaky gapysy ýapyk bir razryşene berip açyp bermese çykyp bilen ýok şo ýerden. Şo ýere mälige taşlaýarlar vatandaşlar. Onuň bilen ýene 2 adam bolýar. Jemi mälik bilen bile 3 adam bolýar kameranyň içinde. Ve şo ýerde näme bolanyny men şaýat tapdym. Şo öz tanışlarymdan men şo şaýadyň nomerini alyp bildim vatandaşlar. Şaýada jaňa dip beren pakazanýasyny dinläp göreňizler vatandaşlar. Алло. Алло, здравствуйте. Алло. Здравствуйте. Здравствуйте. Меня зовут Акмурат. Ваш номер передали и сказали, что вы выступаете в качестве свидетеля, да? По делу парня, который с России прилетел в Туркмению. Да. Но меня никуда не вызывали. Вас Это было-то недавно. Угу. Нет, я только был в приемнике распределителя, свидетелем, как он рассказывал. А вы звоните по поводу чего? Я вот хотел узнать... Я вас хотел узнать детали вот этого парня. Его Меликберди Аламурадов зовут. С России его привезли обратно. Что случилось? Что вы видели? Где он находится сейчас? Ну, смотри. Если родственники ко мне так что расскажу, в принципе, он сидел в приемнике распределителя, а я там сидел за интернет. Оскорбление в интернете. И я был свидетелем того, как он рассказывает, как ночью он побил старика-бомжа. Он рассказывает, что он ударил его об стенку, тот поломал руку, и все. И вот мы подписали вот эти документы, я еще один свидетель. А потом его увезли. То есть его сейчас в приемнике нету. То есть вы выступали в качестве свидетеля, где он давал показания, что Меликберди избивал какого-то бомжа, да, получается? Ну да, потому что там остальные были пьяные, привезли там контингент, знаешь, какой, бомжи. А они такой ненормальный. И вот меня взяли, еще одного армянина парня взяли. И вот мы стояли, когда он рассказывал, его засняли на камеру, и он сказал, что вот здесь лежал старик, вот он вот так положил, вот так мы подрались. Он спокойно так рассказывал, и вот эта ситуация с ним все в порядке, в плане того, что он не получил никаких увечий. А как он выглядел вот внешне? Были какие-то там следы драки? Нет, парень, не беспокойся, не успокойся, ничего подобного, худой только, вот худой он и все, как будто у него туберкулез, худенький он и все, больше ничего такого. То есть он без принуждения, без ничего просто давал спокойно показания, что он дрался, да, получается? Парень, там про принуждение вообще речи не шло, знаешь почему? Потому что мы минут 10 стояли перед камерой, когда нам сказали, зачем нас позвали. Потом камеру открыли, он вышел, у него спросили, как тебя зовут, что произошло, он говорит, в этой камере произошло вот это. Потом мы в камеру зашли, и все, и он спокойно рассказывал подробности, и все, потом попрощался и зашел обратно. Я понял. А дальше насчет его судьбы, вы последний раз там его видели, да, получается? Я еще 5 дней после этого я еще сидел там. 5 дней после этого, но его уже не было, камера была пустая, дверь открытая, его уже оттуда увезли. А вот в приемнике распределителя Арзу, да, вот вы были, сколько он там находился? Вы 5 дней еще сидели, да, получается, когда его уже забрали оттуда?
Смотрите, я прибыл туда 8 числа после суда. А где-то на следующий день или через 2 дня я уже его видел в прогулочном дворике, где туалет. То есть, получается, а вот эти события, когда он это объяснил, были где-то числа 15-го, 16-го, когда он рассказал про это. То есть, получается, с 8 по 16, возможно, там был. Это ориентировочно, потому что там часов нет и не наблюдаешь. Да. Я понял. И все, дальше вы о нем не знаете уже, где он, что он, да, получается? Потому что вы уже... Ну, дальше, естественно, смотрите, если он совершил уголовно наказуемое преступление, его повезли в СИЗО и все. Ну, если он руку поломал, в СИЗО повезли. Или дали подписку, они выездили. Я понял. Önüsülce dinlediniz mi vatandaşlar? Şunu berem pakazanyasını. Önüsülce dinlen. Düşünmedik olsanız geçin izayene aylap. Dinlen şunun aydan zadını, şayadın. Bulu özü gol çekke, bulu özü hem oturuya şu yerde, şu cenzura için, internette bir çıkış eden için oturuya, askarbleniyor için oturup şu yerde məligin bulun situasiyası barada şayatlık edip gol çekke. Məlig hem ne etcek oluyorlar? İddil Murat Düşemov'un ssenariyası boyunca oynayacak olup oturlar hazır. Hem oynayan oturlar vatandaşlar. Sebebi bir aydan onun suudu olmalı. Takminen 17'sinde primyerini, indi ayın 17'sinde suudu olmalı vatandaşlar. Ben düşündüreyim az payı tapnayım zat. Näli detaylardan çeyne bildim vatandaşlar. Datavo detaylardan çeyne bildim. Men şöyle barsam vatandaşlar. Bana biri 100% неприкосновенность diyen zatı garantировать edip bilse men şu məli özüm çıkarıp gelyen. Bana şunu bir garantировать etse sen 100% неприкосновенный dese men şu suud edip gelyen məlin günahkar derliğine. Sağlı suud edip gelyen. Bana юридическое образование gerek der. Men polnu detallarını çenli bildim. Men öz медицинское образованиямı olup şurada suud edip gelyen məlin günahkar derliğine. Yani barsan bileniz näme böyle vatandaşlar. Dinlen vнимательно. Məligi kamera oturdup şu yerde. Kamera oturdup. Yanına iki tane nemen oturuyorlar. Yaşlılığına oturtuyorlar. Birem asvidametel. Şu vatandaşlar düşündüren asvidametel demek bizler простонародье daşarkı уличный разговорда slangda kazol diyorlar. Şu kazolların birine oturtuyorlar şu yerde. Bir kazol bilen bir yaşlılığına oturtuyorlar. Şu yaşlılığına elini dövdün deyip ayıplayorlar. Aslında məligi 5. dekabrın 5'inden dekabrın 17'sine çelini şu фаршировать ettiler, грубо говоря. Şu yerdeki sülçü фаршировать ettiler bunu. Ne edip фаршировать ettiler? Buna просто предложение ettiler vatandaşlar. Bana gelen malumat boyunca buna предложение ettiler. Men seni şeyle bir senaryo bilen oturtyan, şeyle bir senaryo bilen sen türmeye basılyan, şu yaşlılığını elini dövdün deyip, olam 3'ten 8 yıla çelini böyle madde boyunca, konstitusiya boyunca onam düşündürüp geçecekse vatandaşlar. At 8 let deyip geçiyor. Yöne men seni politik motiv boyunca basmayan deyip buna предложение beriliyor vatandaşlar. Buna предложение beriliyor. Men seni politik motivirованный edip salmayan, men seni şunyalı edip bir uruştun, birinin elini dövdün deyip seni türmeye düşürüyen, inem için şunyalı edeyin deyip buna bir neme veriyor, padarka veriyor. Sen diye bizden diye yukarıdan yaşlılığımızdan gelen помилованиясına düşersin diye. Ben seni политически мотивированный bir statya boyunca seni basmasam, eğer şunu urdun deyip bassak seni, sen gelecekte помилование, amnistiya deyip geçecek köpüş. Amnistiya diyen zat yok Türkmenistan'da vatandaşlar. Помилование diyen zat var. Amnistiya bolan yok Türkmenistan'da. Ona men düşündürecek hazır size kıskaça. Şol помилование biz prezidentimizden gol çekende şu помилование, şu spisağına seni salyas, sizden çıkan türmeden deyip məligin mazgisini oynap, məligin konkretne şu sülçünün aydan edip yor. Məlig, men hemen zaten vatandaşlar kim tutulsa, näme deyip hayır etseler etmengler. Etmengler vatandaşlar. Şunu ayt deyip elinize tekst verir, aytmanglar şunu. Näme etse şunu etsin. Dakansa durumlar vatandaşlar. Aytmanglar. Məligi ayttırıyorlar. Buna tekst veriyorlar vatandaşlar. Näme diýmelisini. Näme diýmelisine çelini. Ona men düşündüren ne edip onu bildim ben. Bu məlik şol dekabr ayının 17'sinde şol goh kalmagal turan ýaly bolýar içinde. Onam spesial etdiler. El dövülen adam yok vatandaşlar. Eli dövük adam yok. Men şoň aýtdym sizlere. Men spakoyny suud etýän mäligim alyp çykan. Eger maňa bir garantiya berse hiç kim saňa değmeýär diýip. El dövülen adam yok o ýerde. Mälik gelmezden on
şu yankı Arzu'da 2 sany gipsli adam oturuyor vatandaşlar. 2 sany gipsli adam bolýar şu yerde. Mäligin gelmezinden öňüm şu yerde oturýar şolar şu yerde. Vatandaşlar. Şolaryň biri ýitirim bolýar. Mälig 17-sinde Mälige aýyplan soň Mälige ýagny Mälige soň Jitnikowa geçirýärler. Jitnikowa näme üçin geçirdiler? Pakaşda men bilemýok. Jitnikowa geçirýärler. Jitnikowa geçirenden soň şol bir gipsli adam nemeden ýitýär, Arzudan ýitýär vatandaşlar. Şol gipsli adamam gelip şol swidetelstva berýär, meni Mälik elimi döwdi diýip. Aslyndan ol adamyň gipsi barty öňündenem. Öňündenem gipsi barty Mälik onuň elini döwmedi. Mälik şol 17-sinde gelende kamerany açanda Mälik burdan kameradan çıkıp ay diýe men şeýdip etdik, uruşduk, men döwdüm, elimi döwdüm, elinem diýe Mälik özüm basyp aýtdy şo ýerine. Elinem men tama urdum diye. Udaril его руку об стену, tama urdum diye aýtdy vatandaşlar. Näme üçin şonu aýtdy? Näme üçin следователь şoňa sen tama urdum diýip aýtdy Mälige? Pikir edip görüň. Sebäbi el döwüp bolmaý, elinde bir tayak bolmasa, bir professionalny sen baýatsy bolmasaň el döwüp bilmeýän sen. El döwüp bilmeýän. Eli sen bir zada ya urmaly ya bir zat bilen urup döwmeli. Eli döwüp bolan ýok vatandaşlar. Şonu 100% aýyplama etmek üçin Mälige özüm şol gün kamerasından çıkıp bir tekst aýdan ýaly aýdyp başlaýar vatandaşlar. Ana men şunu alyp boldy, uruşdyk, elimi döwdüm. Öz-özünden aýdyp başlaýar. Görünüp dur, buňa berilen teksti bu gaýtalap dur. Sülçüniň beren tekstini polnusy gaýtalap dur. Men elini urdum, tama urdum, döwdüm diýip dur. Elini urdum, döwdüm diýip dur vatandaşlar. Ondan soň bu kamera salyp düşündirip başlaýar. Mana şeýdip boldy, şeýdik uruşduk. Mana bul böwre geldi, men böwrde muny itekledim diýip kameranyň içine girýärler, sülçü bilen kameranyň içinde geçýär. Polny ssenariýany. O hemme zadan video alınıp dur vatandaşlar. Hemme zat video alınıp dur. Muny şol gün Jitnikowa alyp gitdiler. Jitnikovdan soň durak oýasna liba neme Jitnikowa näme alyp gitdi, çesne men anyklap bilmedim vatandaşlar. Jitnikowa alnyp gidileni bilýän men. Şo ýerdäki следователь muny polny перевод etýär Jitnikowa. Jitnikovdan soň bul neme ýaşlyga gidämeli bu SIZO. SIZO gidämeli bu Jitnikowa men protokol boýunça da. Ene Jitnikowa näme üçin alyp gidileni bilemýok. Jitnikovda belkem muňa pytka edip tapiç edip ya tokurup pytka edip belkem ýene bir aýyplamalar goýjak bolup otyrlar üstüne. Bilemýok, belkem bir yapılmadyk ugolovny delalar bardyr şo ýerde. Belkem şolar hem üstüne goýjak bolup oturandyrlar. Jitnikovda vatandaşlar. Indi vatandaşlar şol Mäligin toçna näme bolanyny men ýene bir gezek şo ýanky swidetele şaýada jaňadyp men birazrak detalny bileýin diýip jaňadyp soran wagtym şonuň beren показаниясyny ünsülje diňleň vatandaşlar. А вы его видели в Арзуве, да? Да, в приемнике, я же тебе рассказываю. В приемнике, да? Угу. И в приемнике, получается, вы видели, как он показания давал? Да, я свидетель того, что он давал показания. То есть я не видел, как они брали. Я свидетель того, как он давал эти показания. И давал эти показания спокойным голосом. Получается, он говорил, что там в драку влез. Это показания давал он, да, получается? Нет, вот смотри, дословно, он говорит, мы бежим ночью, тот кладет на него ноги, он говорит, убери ноги, а тот говорит, что гомосексуалисты здесь говорят, убери ноги, что они могут вообще что-то говорить. Из-за этого он его начал бить и ударил об стенку. Получается, в камере было, предположительно, 3 человека. Dinlediniz vatandaşlar? Bunun aýtýan sözüne garan. Şol kameradaky bolan hemme detal, şo sen geymişiň, süýkenşipdir, beýdip uruş insirovka edipdir, näde provokasiýa edilipdir. Şo hemme detallaryna çelni eýem ýazylan ssenariýa bu vatandaşlar. Şo ssenariýa boýunça mäli aýlaýarlar şo ssenariýa boýunça. Aslyndan şol uruş bolmady. El döwük adamyň eli öňündenem döwükdi. Men şoňa aýtdym sizlere vatandaşlar. Meni sülçük, meni advokat hökmünde şöyle iýerseňiz, meni şonuň переломnyň давностyny barlak görsem, men şunu suud edip berýän. Давность перелома и механизм перелома. Men şu şaýatdan sorajak, näle seni urdu şol Mälik? Mälikden hem sorajak, näle sen şonu urdun diýip.
Şu uran fizически нокодна çelli men treshina ya pirlomның anatomiyasına çelli näçe wagtda sojivlenie bolyanın davnysına çelli men bilip berjek. Şonun pirlomu şu adamın pirlomu davno döwülen pirlomdur vatandaşlar. Ýöne şonu gipsda bolan üçün şu gipsi goýdy, gipsiň davnysy bar, ýöne gipsiň davnysyny men barlap bilmeýän, sä gipsi aýryp, gyrkyp täze gips goýup berýärler ona. Dura koýasyn ozat, şu gün goýdyk diýip aýdyp bilýär. Ýöne pirlomyň davnysyny fabrikasiýa edip bilmeýärler. Süňgi döwüp çykaryp täze süň goýup bilmeýärler. Indi vatandaşlar menin soňky jaňym mälik berdiň en atasyna men bu hem informasiýany bilenden soň hem aýyplamalar hem zady bilenden soň men dekabr aýynyň 28-inde men zwanok etdim. Onda da şol men zwanogymy diňläp göreň vatandaşlar. Alo. Alo Recep ağa, salam aleykum. Ençireýärmi? Recep ağa, bir soraýyn diýdim, bir barmy habar zat mälik berdi barada? Ay, habar ýokdur. Habaram yok, adam yok şu orta. Hiç hele habar yok diýin. Yok. Dekabrın başından beri. Ay, mene barnykda da var, men hiç satdyran anlata, öz anlatamam öz, ne ýene şu orta. Şu получается dekabrın 1-inden beri häli siz şu 4-inden beri habarlaşmadyňyz, habar hatyrada yok, dogrymy? Yok, mene şu zatlara öz anlatamam öz, ne ýene şu orta. Dinleyen bolsaňyz vatandaşlar düşünmelisiz. Sebäbi şunun en atası hakykatdan hem jaň etmäň diýip gorkup, ýam oğlunyň näme bolanyny da düşünüp dur. Jaňa jaňa da şoňa ýam düşündirip aýdypdyrlar, görünüp dur. Biz hem jaň etmäň, bizar etmäň, goýun biz kesel liçenýärliýäs, onu muny diýip bir daşlaşjak bolýar bizden görünüp dur. Haýsy bir en ata oğluny bir aýlap ýitirip biz bilemiz yok, biz habar hatyramız yok, biz tanamız yok, aktarımız yok diýip bilýär. Haýsy bir en ata. Hiç bir en ata da näme diýip bilmez vatandaşlar. Indi vatandaşlar, bizim bilmeli zadymız Mälik Berdi Alamradov haýsy maddalar boýunça aýyplanyp türme basylyp bilýär. Şonu bilmek üçin biz gelin öňki aktivistimiz Murat Düşemow atly aktivistimizin näme boldy, nädip şonu fabrikasiýa edip, haýsy maddalar berdiler, haýsy jenaýat, nädip jenaýat işini gozgap, haýsy maddalar boýunça basdylar, şonu analiz edip Mälik Berdi öteliň vatandaşlar. Murat Düşemow näme boldy? Murat Düşemow şol edil şonýaly mäliň sinirovkasy boýunça fabrikasiýa edilip biri bilen kamerada urduň diýip 108-nji madda boýunça basdylar vatandaşlar. Hemde 232 Köne Jinaýat Kodeksy boýunça we 253 Täze Jinaýat Kodeksy boýunça wymagaçystywa diýe şo statiýa boýunça basylyp 4 ýyla azatlykdan mahrum edildi vatandaşlar. Gelin şu maddalary biz analiz edelim bile. Indi 108-nji madda garasak vatandaşlar. 108-nji madda Murat Düşemow 108 berildi. Saglyga diýe bilkaslaýyn orta ağırlıkta ziyan yetirmek diye. Sağlığa bilkaslaýyn orta ağırlıkta ziyan yetirmek. Näçe ýyl vatandaşlar berilýär? Näçe ýyl azatlykdan mahrum edilýär? 3 ýyla çenli. 3 ýyla çenli azatlykdan mahrum edilýär vatandaşlar. Murat Düşemow näçe berildi? 4 ýyl berildi. Sebäbi üstüne munyň 253-nji madda goşuldy. 253-nji madda vatandaşlar Täze Jinaýat Kodeksy boýunça könesi 232. Olam neme bolýar? 253 diye vatandaşlar. 253 Mana. Gorkuzup almak. Wymagательство vatandaşlar. Gorkuzup almak. Wymagательствам näçe ýyl berilýär? 4 ýyl berilýär. Mana vatandaşlar 4 ýyla çenli azatlykdan mahrum edilýär. Ýagny 3'em deldi, 3'em 3-4'ü goşsaň 7 bolýar. Murat Düşemow 4 ýyl berildi vatandaşlar. Gelin indi mälige öteliň. Mälige meselem ol el döwdi diýe. Biriniň elini döwdi diýe. 108-nji madda dengelýän mälige. Gelin barlak görelim vatandaşlar. 108-nji madda. Saglyga bilkaslaýyn orta ağırlykda ziyan yetirmek. 3 ýyla çenli berilýär. Meniň pikirimçe mälige 108-nji maddany bermeýärler vatandaşlar. Sebäbi elin dögen bolsa bul orta ziyan yetirmek bolan ok. Bul agyr bolýar, agyr. Ene gara, saglyga bilkaslaýyn agyr ziyan yetirmek bolýar. Agyr ziyan yetirmek bolýar vatandaşlar. Agyr ziyan yetirmek 107-nji madda. 107-nji madda boýunça näçe ýyl basyp bolýar adamy? 3-den 8 ýyla çenli vatandaşlar. Üns beriň. 3 ýyldan 8 ýyla çenli diýe. Mana vatandaşlar. Ine şul madda boýunça meniň pikirimçe mälige
fabrikasiya edip 3'ten 8'e çelini edip bir takminan 5, 6, 7 ya yankı Jitnikov alıp gidip o yerde de bir maddalar, o yerde de bir cinayet işlerini üstüne koyacak kolyalar, men onu bilem yok. Belki şu yerde de biratlar koyup ondan köprek srok bermegem ahmal vatandaşlar. Yani bana gelen informasiya boyunca mälin eden yanlışı näme? Edil şol sülçinin aydayan sözlerini jikmejik gaytalaptır polnust. Şonu eden üçinem bir olarak srok gelmeli ýaly görünýär vatandaşlar. Şonuň üçin näme diýesim gelýär? Ine şuna ýetirýär vatandaşlar. Edil şunu ýagdaýa getirýär. Son gelip köp rejimde Türkmenistanda diktatura yok. Hemme zat oňat diýenlere üzmesim gelýär. Ine şeýdip bir çağanyň bir oğlanjygyň 30 ýaşamda bolmady äli şunun polnus bütün durmuşy bozuldy vatandaşlar. Bütün durmuşy bozuldy. Yaman oňa da bolan bu watanyna wepaly. Öz halkynyň aldasyna edýän olanlaryň biri tuşul. Ine gutardy всё. Vatandaşlar näme edip bolýar? Hany sud? Hany bize suduny görkezim şunun. Şunun sudu indi kaýyn bir primern takminan 17-nji çysla bolmaly sebebi şol inscenerovka dekabrın 17-sinde bolandan soň yanvaryň 17-si, fevralyň 17-sinde. Şo fevralyň 17-sinde takminan 2 aýdan sud bellediler. Şo 2 aýdan soň sud bolmaly. Türkmenistanda da sudan bilýäňiz näle bolýar vatandaşlar? Ýapyk bolýar. Hiç kim hem gelmeýär, hiç kim bilmeýär näme bolanyny. Adwokatyň hem senin saňa garşy çykyş etýär, prokuroryň hem saňa garşy çykyş edip seni polny basyp sakryt sud edip ýapýarlar. Hany atkryt sud ediňler? Görkezler adwokaty. 2 minutda şunu ayıplap, 2 minutda neme hemme obwinieniýasyny snimat edip bolýar. Sizin işiniz razvalit edip bolýar 2 minutda. Oňa kän gerek däl. Şol oglana şu eden işinizi men özüm adwokat olan 2 minutda sizin eden hemme jinayat ayıplamalaryňyzy men ýykyp bilýän 2 minutyň içinde. Han adwokat şeýdip indi adamy ýetirme etmelimi? Vatandaşlar. Şul bilen men efire men jemläýin vatandaşlar. Birazrak gijem boldy häzir. Gatys taýarlaýynça men birazrak gaýgyda taýarladym men şu efiri. Sebebi bir mälik däl bizim başga ýaşaýan aktivistlerimiz, Türkde ýaşaýan aktivistlerimiz, Rossiýada barmy aktivistlerimiz men bilem yok. Hatta Rossiýada ýokmu diýen başga aktivistimiz, ýöne Türkde ýaşaýan aktivistlerimiz esasan hem şolar häzir riskde dur. Şolar hem şeýdip getirip izine fabrikasiya edip basyp belýärler vatandaşlar Türkmenistana. Men şolar barda da köp gaýet ýa. Bendi başga bir durup geçecek adam var vatandaşlar. Ýatdan çykmanka köp saýtda şu mälige näme üçin mälik şol lawuşga düşdi. Sebebi oňa söz berdiler. Sen şul aýıplamany boýnuňa alsaň, seni politiski motivirowany maddalar boýunça seni basmaýas. Ana şu bir näçe şikayet etirdiň. 107-nji madda boýunça seni iwerýäs. Gelip hormatlyymyzdan spisik gelende biz seni şol pamilowanya spisaga goşup seni çıkararız diýip söz berip aldalap şuňa türme basýarlar vatandaşlar. Indi men şu düşündirjek adamlara. Türkmenistanda amnistiýa diýen zat yok vatandaşlar. Türkmenistanda amnistiýa diýen zat yok. Şonu ýatda saklaň. Amnistiýa bilen pamilowanyanyň bagışlama diýen zatyň tapawdy bar vatandaşlar. Şu bagışlamany başgaça towa gelen tus men ýazyp aldym şonu. Towa gelen tussaglaryň günäge geçirmek çäresi diýe. Towa gelen tussaglaryň günäge geçirmek çäresi şol pamilowanya diýilýär. Amnistiýa diýen zat var. Amnistiýa bizde yok Türkmenistanda. Amnistiýa näde edilýär? Amnistiýa personalny bir adamy çıkarmak däl. Amnistiýa bir maddany atýarlar. Meselem kim maşaynçysywada tutulan bolsa, şunça adamy çıkarmaly diýip madda edilýär. Ya bir gruppa edilýär. Meselem nesoverşenleýetliler bir krajada tutulan nesoverşenleýetli çıkarmaly diýip bir gruppa edilýär vatandaşlar. Şo gruppa değişli bu. Bu individualny bir adama değişil däl. Ana şoňa amnistiýa diýilýär. Aslan amnistiýa yok Türkmenistanda. Türkmenistanda pamilowanya bar. Pamilowanya hem işede familiýa boýunça gitýär vatandaşlar. Olam näle gitýär? Şo pamilowanyanyň wagty geliberende, ýakynlaşy berende türmelere maddalaryň spiskleri gelýär. Haýsy maddalar boýunça adamy pamilować edip bolýar diýip. Maddalara şo başlyklaryna, türmeleriň başlyklaryna spisik gelýär, maddalaryň spisigi gelýär. Şo maddalaryň spisiklerini alıp başlyklar türmede oturanlaryň ýokarda şo şo smatraşylary bar. Ol nemeleri der, ahranası der, türmenin işgärleri der. Şol türemşiklarynyň şo ýerdäki şolaryň üstünde garayan smatraşylaryna
Şo türmenin başlığı aýtdy. Bar soraşdyrıp, ýedirip gör diye. Kim çıkası gelýär, kim töläp bilýär diye. Vatandaşlar. Şo töläp biljek adam barmy? Biz şonu spisaga goşýas diye vatandaşlar. Olaram smatraşylaram barıp iýdäp görüp şol kim razçylığını berse, oturanların arasında kim razçylığını berse, mesela men çıkasım gelýär, da meniň anatomiya garyndaşym töläp bilýär, men şu spisaga salmak üçin diýip berip bilse pulny, şu spisagyny adyny ýazyp alýarlar. Adyny ýazyp alandan soň şu smatraşy barıp türmäniň başlygyny eltip berýär şu spisaga. Eltip berenden soň türmäniň başlygy nemäni garaşýar? Confirmation, to есть подтверждение garaşýar. Aplata geldimi? Şu взятkasyny aldymy? Alandan soň şu spisaga adyny goşup gönüp prezidentin eline ýiberýär, stolun üstüne ýiberýär. Stoluna gelenden soň şu spisak atma derňäp soň çykarýarlar vatandaşlar. Şu ýokarda çözülýär hemme zat kim çykýar. Şu spisak barandan soň mäliň familiýasy şöyle düşen ýagdaýynda da şu enatasy berjek dip şu türmäniň içinde şu madda meselem şu madda boýunça çykarma meselem mälige 107 berseler diň. 107 berseler şu 107-nji madda boýunça biz meselem 10 adam çıkaracak ya 20 adam çıkaracak diye doğru mu? Prezidentten kararı geliyor. Şu 20 adamın içine şu kvota mäliň ady düşen ýagdaýynda da, mäliň enatasy pul beren ýagdaýynda, mäliň adyny ýazan ýagdaýynda da şol spisak ýokara baranda şol 107-nji madda bolan ýagdaýynda da mäliň proşlusyny hiç kim ýatdan çıkaran ýok vatandaşlar. Politiski aktivist. Şonuň üçin bular hemmesi amnistiýadan aýrylýar. Spisakdan öçürilýär bular. Ýokara baranda spisakdan öçürilýär. Puluňam köýdi, amnistiýada düşen ýok. Şey dip düşürsiň dip aldap muňa 107-nji maddany kellesine malç edip goýýarlar vatandaşlar. Şonuň üçin görüp durun, şunu ýaly korrupsiýa bolup dur Türkmenistanda. Şunu ýaly bir kanunçylyklar bolup dur Türkmenistanda. Vatandaşlar özüňizi goraň, men şu bilen efiri jemlejek. Saglyqda görüşelim. Şu efiri paýlaşyň. Kommentariýalaryňyzy ýazyn. Soraňyz bolsa maňa ýazyn, Telegram gruppa var. Ya kommentariýada men aşağıda opisiýanyada belki videonun opisiýasynda men nämäni goýup gitjek. Danlarymy goýjak vatandaşlar. Şöyle de alıp ýazyp gepleşip bilersiňiz. Özüňizi goraň, saglyqda görüşelim vatandaşlar.